Salam Ata Vatan TV kanalımızın hormatly tomoşaçylary. Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 17-nji oktýabryna aksanyna Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda hyzmatdaşlyk maksatnamasyna gol çekildi. Energetika ulgamyny Türkmen-Rumen hyzmatdaşlygy maslahatlaşyldy. Türkiýeli işgür Ahmet Çalyk arkadag medali bilen sylalandy. Real Madrid'in futbolçylaryna elektrikli ulaw sowa terliýaly habarlary size ýetirýäris. Gelin indi bolsa habarlarymyza giňişden geçelim. Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda hyzmatdaşlyk maksatnamasyna gol çekildi. Türkiýe Respublikasynyň Daşary işler ministri Hakan Fidan Türkmenistana resmi saparda boldy. Bu sapar Türkiýanyň daşary siýasat edarasynyň ýolbaşçysynyň Türkmenistana ilkinji saparydyr. Saparyň barşyna Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň binasyna Türkmen-Türk gepleşikleri geçirildi. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Türkiýe Respublikasynyň Daşary işler ministri Hakan Fidanyň arasynda gepleşikleri geçirildi. Hakan Fidan saparynyň çäklerini Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen duşununy bellep, ören netijeli gepleşiklerin geçirilendigini ma'lum etdi. Şeýle-de Fidan geçen ýylyň dekabr aýynda Türkmenistanyň, Türkiýanyň we Azerbaýjanyň prezidentleriniň arasynda üç taraplaryň duşuň geçirilendigini, şol möhüm sammitde gazanlan ulalaşyklaryň durmuşa geçirilmegi babatda pikir alşanlyklaryny bellep geçdi. Energetika ulgamyny Türkmen-Rumen hyzmatdaşlygy maslahatlaşyldy. Rumeniýanyň energetika ministrliginiň binasynda geçirilen Novotaky energetika babatda hyzmatdaşlyk etmek boýunça Türkmen-Rumen iş toparynyň duşugyna gatnaşmak üçin Türkmenewit döwlet konserniň başlygy Agajanowyň ýolbaşylygyna wekiliýet Bukarestde bolýar. Mejlisin dowamyna berek-berege ananşmak we özara bähwetlik ýörelgelerini esaslanan döwletara gatnaşyklaryň ýokary derejede tasdiklanýarly. Türkmen tarapynyň nygtamagyna görä, Türkmenistanyň energetika strategiýasynyň esasy uğurlarynyň biri newit gaz önümçiligini we newit kimya pudogyny kärhanalary mundan beýlekde döwre waplaşdyrmakdan we teknik taýdan enjamlaşdyrmakdan, häzirki döwrüň talaplaryna laýyk gelýän gazy gaýtadan işleýän toplumlary gurmak üçin taslamalary durmuşa geçirmekden, şol sany benzin, dizel ýangynjy, aviasiýa krasinini, polietilen we beýleki gaz kimiki önümlerini öndürmekden abarat bolup durýar. Şu nukdaý nazardan serişdiler tygyş etleýän öňde barjy teknologiýalaryň we täzeçil ilmi tekniki işläp taýýarlamalaryň tejribesiniň giňden ornaşdyrylýanyny bellenildi. Duşuň ahyryna deýişli tefirnama gol çekildi. Türkiýeli işgür Ahmet Çalyk arkadag medali bilen sylalandy. Çalyk Holding kompaniýalary toparynyň başlygy Türkiýeli işgür Ahmet Çalyk Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken deýişli resmi namasyna laýyklykda arkadag medali bilen sylalandy. Bu barada Türk işgüri Halkara Habarlar Merkeziniň habarçylaryna beren interwýusyny bellep geçýär. Ýani Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken kararyna laýyklykda arkadag medalyna münasip bolanymy ören şartdyryň. Şeýle möhüm bayraga menik münasip görünükler üçin hoşallaryň. Türkmenistanda ähli uğurlarda uly ötüşler gazanylýar. Saglyk goruş ulgamyny orta Türkmenistan dünýäde uly ötüşler gazanan ýurtdyr. Türkmenistanda saglyk goruş ulgamyny öňde barjy çözgütler ulanylýar. Dün Türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow meni kabul etdi. Biziň kampaniýamyzyň alyp barýan işleri barada hatabat berdim. Täze taslamalar barada maglumat berdik. Bu medal maňa we meniň ähli dostlaryma berilen sylagdyr. Bu awraýly bayrak biziň mundan beýlekde has uly işler etmäge itergi berýär. Pursatdan peýdalanyp ähli türkmen halkyny saglyk goruş we derman tenagat işgärleriniň güni bilen gutlaýaryn. 30-njy sentýabrda Türkmenistanyň arkadag medalini döretmek hakyna Türkmenistanyň kanuny kabul edildi. Türkmenistanyň arkadag medali Türkmenistanyň döwlet sylagy bolup, ol Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howanlarlyga meýtäş çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznatynyň insanperwer başlangyşlaryny, bitiren hyzmatlaryny hormatlamak, toplan tejribesini, ösýän halkara awraýyny giňden gollamak, bu urda görnükli işler bitiren ýurdumyzyň raýatlaryny sylagylamak maksady bilen döredildi.
Real Madrid'in futbolçularına elektrikli ulaq soğut verildi. İspanya'nın Real Madrid toporunun futbolçularına toporun himayetkarlarının BMW kompaniyası tarafından elektrikli avtolaq soğut verildi. Toporun düzümündeki esası futbolçular ve toporun baş təlimçisi Carlo Ancelotti täze ulaqlarının iyisi oldu. Bu arada toporun resmi saytına belirtip geçilýär. Şakuluğu soğut verilen avtolaqların yanına surata düşün. Futbolçuların suratlarını özünün resmi cemiyetçilik torlarını halk köpçülüğüne getirdi. Toporun düzümüne oşulan yaş Türk futbolçu Arda Güler hem bu soğutdan öz payını aldı. Real Madrid toporunun futbolçularına soğut verilen BMW kompaniyasının önümleri yokoru öndürücülüklü, ekologiya taydan arası avtologlar, iň häzirki zaman teknologiyalar esasında öndürülü. Bu ulaqlar bir gezek zaryat berilenden soňra 80-100 km aralygynda mendil geçip bilýärler. Futbolçular gündelik durmuşynda bu ulaqlardan peýdalanyp bilerler. Sebäbi ulaqlaryň zaryat mümkinçiligi toporun binasynda hem bar. Hormatly Atawatan TV kanalymyzyň tomaşaçylary hemde muşdoklary, saýlanan habarlar gepleşigimizde size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Mehribanlar, Atawatan TV-den uzaklaşmaň. Çünkü biz size yurdumuzy, sebitde we dünýädäki täzelikleri ilkinji bolup size ýetireriz. Häzirlikçe biz size bilen hoşlaşýar, ýakynda Atawatan TV-de görüşýänçek hoş sag bolun.